Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň vilayet polisiýa müdürlikleriniň birliklerine awtoulaglaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasabaş toporlarynyň idara binalarynyň gurulyp bolanmagy bermegi halkara parahatçylyk we anlaşmak ýylanyň ilkinji pursatlaryna ýaýwanlanan taryhy ähmetli wakalaryň üstüne ýetirdi. Şany teneniň şäherlerine Ahal vilayetiniň polisiýa müdürliginiň Sarahat Etranyň polisiýa bölümine awtoulaglaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasabaş toporlarynyň idara binasynyň açylyş dabarasy ýokary ruhanytligi besenli. Şunun bilen baglykda ýurdumyzyň içeri işler idaralaryna awtoulaglaryň howpsuz hereket etmegine we çeýniki taýdan gurat bolmagyna gönüktirilen giň meşgul çäreler özüniň oňy netijesini berýär. Şahatlyk şowkuny we ýata gaza pursatlara beslenen dawralar ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň beden serkerde başynyň ýygydy tagalaty netijesinde içeri işler idaralarynyň ähli düzümleriniň maddi enjamlaryň binýadynyň berkedilýäniniň nowata hysupdamasyna urly. Awtoulaglaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasabaş toporlarynyň idara binalarynyň açylyş dawrasyna edilen çykyşlarda ýurdumyzyň awadançylygy, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýoklanmagy, şeýlede ähli görnüşdäki awtoulaglaryň sağlaşlyk hereketiniň öpjün edilmegi bilen baglanşykly meseleleriň döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýany üçin döwlet başdanmyda arkadaly gahrman hirdarynda hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyda alkyş tölleri aýdyldy.